نوچچوچ عيدلوشا دوزن ارهاج مخوش زعيلاتيو اجنتل قولدق عدوه iz üyeş boğ örsiçüç nabanş noç غوان Европер дünýän qiyçma aşkar diaspors satiş kadyros agentl şeýdi aqul bolç. Daymakar aýdal şeýnten ýurtil gärtşgylar täşn buýuş. Noççuç aýdlir go üýüş mettik bat. Goşayn kadyrow ýoş ýoç noççu ýuğaşla to ole hez diasporska jop. Kavkaz realets qameldinç noç xiýeträ daymakar aýdalyn bu ýşe qomq dogloşgyla dizerdatszer noççuç nabag. Ramzan Ahmatovich'in Omritskest şiye boğal tabular bu, ararjmaqş zaylatyo noççuçun qom agentlu. Cu yuridikan olatordu. Üyeşu hiyğmış bir bu doznal arabeş maqquaş. Dayedir bayınç bu tatqay barolçu noççuçun informasiýasyny zorban minister Dudaýew Ahmad. Minister diýse online dörş saýwalary noççumot amurulçar. Qyýatyr Ýewropa amanç diýdigo de eşmetni selçu. Kadyros du qızbaq malbuza beş noçk. Şa ta'zir diýdu muat bagasat slushboçar. Datsiz diýas qamel. Ýutu eler qoç dilmettik. Avstryn köç şarato beçbet di oğuzdina gerstyon wir YouTube gul kadyro eşweş gul bloger Umaro Mamihan. Xuşerçilan batta Fransız Lil Gala win karir kadyrın kritik ýaşlyal bloger Aliyew Imran. Şweýça Çilanbet aýal oğuzdina kiloir kadyrın qiýeç kritikinin blogerin Abdurrahmanow Tumson. Amizdin wisir killer ýeşo etobalar bandos. İç xılmış daga qat beýik Ýewroper noççy dadat düýşil noççuç aýdlo şadikan hiz ýürlüýük bagar. Gudat şeýk qydorg gur boýal qiýetsär. Muqdila diasporn gudagatyn al şo qoçey bolur sihwats kadyrow. Masla xildat sungun qamel turkoçwa na wasalat waşyolç Kavkazdar ýuqarlyt. Şweýçar iş qamel diýdat. Sansa boğta qiýetman niýeş. Ýewropa dünýän qiýeçmentik şgabeýik noççy kükel ýetgärtüş. Turkoçwa Ýewropa duqalyk bin kadyron dualberş. Ozbalgyn qowaltarlotsar şeýtsentr çerküks zulmş daşwardaş elxiýet Kavkazdar kügel qoçun üsgajy aýryn. Muat bagasat slushboçar kadyros tüýs qyrmyş çatow üsgajy. Şeýger olul şwarda doznal ara şeýqytams beýik noççy şeýtalwarn buğbuq gärtüş. Noçmet amtaş kurs dedik doluştuýynsa, ogdalurgdo üçxilit. Modinoşqa bol 5 met şkol şutqa. Hüyq o 35. Turkwaçut aýasol başaşqa bäkin mıhqwaş zeylatyo. Çarlar bin şey muat. Paşağız baga bin bırt butqa tuaqwek örsiçü yuhajur woç. Çeg yuhajiner gwiqirem buýulxur. Turkwaça malu merşliel etto bats açun kadyrow qoy. Ýats quzatsir wekelt diýtir wisxajyz. Noççy dol diýaşdyla ugri halq idol kadyrows daýmak karşy baýar qoy. Dadiýes täşnu Şweýça kuptyanyolç bu olaryň fondan ýuqarlyn kügel xo Sadulaýew Mansur. Kadyrowger otsuçok omaq dogloşgyla üýeşmadatsar noçtol kiloýoq Ýewropa ul qiýeç kontinent şkol dünýä maddu böwliýel. Kadyryn gwans örsiçününa wastalatdo diýes şekükel beýich noçç. Sen ýerts oknaş saýoq, elpş sasiýetwaş, talon kelsa bolx. Hal iş sağılç mıhkar ida diyezerdatsar neyek, txuk yeloliyek haştgirdatsar. Ba olaryr xoçu bilgil duaq doznal ara noqçy bilgşka boqşgylar, çarday mıhkarç gelgerçärn, axş qoýaçgylar. Gudiriş muajiş bu, çarnsa üyeş go, ýuridikna wastaly, ça üyeş kadyrowgar bu Sadulaýew. Bu garç edler go dolşdu Ýewropa, bu alq bu derikdu. Kadyrow winçden tünk ant winçden boş elpsas ýesto qoza. Üstqun hugogalit boq qiýçdat. Ýewroperç noqçy ýyqyç diaspora ýu Awstriýalyk. Siga alsam tidamlat bu berş noqçy muatýygynda. Ýu ol şutsarn omlamış gulq gylq amoş. Oglerinler bu muat. Sonsaqa hu oylu Kadyrow. Xatsala ýalqşydy og jigar txde çyqpaýda xulş bolq daqýu. Qamlarda alşo ýutqa. Hor dina gullo burji zudri o dogga ambo keginiş qom amlaba. Hor kirnalil beş moçarba. O txashlatsa büyüts hors noqçy muatbi. Yozit noqçyçün kultur, istori. Tunsa üyeş Kadyrow gärts ýuarlu. Çarnatsa üyeş ýuarlu eler Kavkazriýalyk, Awstriýaç noqçy gylgy qiýeçün kügel goçu Musaýtow şeýhis. Dagdoç Stoaq Fransiyyaç Strasburga qoýalir Ýewropaýaç noqçy assosiasiýasy. Şial şoça qaýqyr noqçy diaspor qomun lamaşlardan ätobar paç halqaşkarç bagyr hoş bertadagar nistern qudar.